Eje, Saşa bar-a klasdaşym, şo maňa Ty moý türkmenskiý brat diýýär. Hemem her gezek öýünden maňa bir zat getirýär. Ejesem görende meni gujaklap, Siz Saşa bile jigi dogan ýaly diýýär. Menem eje diýen sözlerine gülýän. Wiý, näme üçin oglum? Eje, biziň ejelerimiz bir däl-ä. Oň başga ejesi bar, mende başga. Nädip biz dogan bolýarys onda? Oglum, doganlar diňe bir ejeden bolanok. Ruh bilenem, dostluk bilenem. Çagalykdan bile önüp-ösüp, dost-dogan ýaly bolup gidýänlerem kändir, oglum. Olam seni öz dogany ýaly görüp, şoň üçin aýdandyr. Weý, onda meň iki sany ejem bar-a, biri türkmen, biri rus. Aý, oglumjan, hany dak sumkaňy. Munam mekdep diýersiň. Mhm. Weý, eje, Saşa meň doganym bolsa, oňa näme, hiç zat ýokmy? Wah, dagy näme oglum? Saşa-da berenokman. Sag aman gidip gel.